Assalamu alaykum. Mehriban ýyleşemin. Mehriban gelini gaýdanmy. Sizin göderliğiniz bu, bizim göderliğimiz. Biz bugün bereketli bazarına yerleşen Lawless Beat Makeup'ta. Lawless Beauty Makeup diýilene bu firma, yani bu brand Türkiýe döwletine meşhurlyk alanan brand. Bizim ýurdumyzda bolan täze işläp başlan brand. Bu brandymyzyň içinde gaýry gelinlerden şpaklovka üçin, yani makyaj üçin ählidatlar bar. Ana gaýyn ählidatlar meni tanýanam tanap bereň. Kanaly bazalanma, spoiler üçin, ýagýylar üçin, finishler var. Çeýler bar, ýene de yine BB kanallar var. Şeyde de umuman kän görnüşler var. Bahalarım amatly. Arkaýyn toýa gitjek bolsaňyz, nirä gitjek bolsaňyz beýler. Gelip şu tara çalnyk gidiýär, prob üçin. Ruhsat berilýär. Arkaýyn çalnyk görüň, baha berin. Bireň maga bermez. Bireň sonmak.